Там хлопки такие сильные, это наши стреляли. А потом мы пошли в бомбик. Gündoğur Ukraynadaki Donetsk şäheriniň bu çağalary okun sesini tanayarlar we howpdan nädip goranmalydygyny gowbilýärler. Buka öwrilen bu ýer zeminde çağalar Donbas regionunda dowam edýän töweşlerden gaçyp gutulan 40 çemete adam bilen bilelikde gizlenýärler. Вот у меня в июне будет, как я вот тут живу. Тут как начинается Год? наши, Да, будет год, наши как я тут улицы живу. здесь полностью. Периодически приходили только на ночь ночевать. Вот потом, когда вы приехали, мы тут уже начали жить полностью. Потому что зимой нас так бомбили, что с детьми даже выйти никуда не могла. Они большинство про Донбасс все говорят. Где разрушат, где это. Только про Донбасс говорит Россия? Не, и про Путина, как он там договаривается по своим делам. Ýaşaýjylar öz töwerek taşyny mümkinçiligine görä amatly etmäge çalşýarlar. Ýaşaýan Sveta bu ýerde 3 sagat bilen ýaşaýar. Onuň 1 ýaşly ogly mundan başga öýüň bardygyny bilmete gerek. Donetskde günüň dowamında ümsünlük, separatistleriň galaty bolan şäheriň ýaşaýjylary gündäki aladalary bilen başagay. O katyşygy besitmek barada fevral aýynda gelinen ýaraşyk olara konfliktin biraz dinç beripdi. Emma ýaşaýjylar o katyşygyň iýunyň başynda ýene başlanandygyny aýdýarlar. Olar öz öýlerine dolanmaga gorkýarlar. Я проснулась там от таких ужасных звуков. В бомбоубежище? Да, я не поняла, что это вообще было. Это такое было, и это было целый день. А люди, которые дома, у меня, получается, брата жена, она была дома. И я вообще не представляю, как это, они сидели в подвале, пока еще это все происходило, а потом перебежками они бежали в бомбоубежище. Bokuda gizlenýän maşgalalar etatan insan-perwer guramalarynyň kömegine dayanýarlar. Toparlaryň birinden meýle tinçiler Donetskiň bombadan goranyş bokularynda ýaşaýan 1000 çemete adama ýardym berýändiklerini, emma bu işin agyrlaşýanlygyny aýdýarlar. Возим из Украины, то есть мы делали закупки и все ввозили в Донецк. Сейчас это можно делать только через согласование с Министерством социальной политики. И то мы везем на какую-либо организацию, в которой есть юридическое лицо. То есть как сами для себя, волонтерской группы, мы не можем завозить грузы. Ýerdeminde ýaşaýan maşgalalar bu ýagdaýyň öz çağalaryna uzak wagtlyk täsir ýetirip biljeginden howatyrlanýarlar. У нас дети это все на глазах видели. И слышали. И слышали все вот это свист, и все. Они уже боятся просто. У них столько психика нарушена. Ýerdeminde oturup ýagdaýyň gowulanmagyna garaşýan eneler we çağalar özlerini köşeşdirmek üçin güýmenje tapýarlar. Olar öz wagtlaryň öýüniň diwarlaryny parahatçylyga ündeýän ýazgylar bilen bezeýärler.